ne şu aktivist eylemi deyip yoranımız var. Türkmen içinde aktiv öňe çykyp yoranlar. Şolar hemmesinden hem iň kellesi gowy işleýän Murat Kurbanov bilen iň şustrysy Murat Kurbanov. Konkretni şustry adam da Murat Kurbanov. Goldu ýanda. Iýmunna şu gezip görenler içinde hem akıllı. Sen goldu ýanda. akıllı diýen, prostoy, sada adam diýen. Ýöne oýnap otyr o. Sen oýnap otyr. Yok diýen Serhat adamın içinde hilegerçilik bolsa-da onda bular ýaly şahsiýetleri deriňärdi bilýän. Ýöne men diýmek isleýän zatym Serhat biziň içimizde nähilek derejede töhmet atyp biljek adamlar bar. Meselem Roza Kuranbaýewa meniň ýanyma gelip Atamurady ýerden alyp ýere sokup pagyrsyrap ağlap suratlaryny görkezip nähilek o derejede o kadar ynandyryp soňundan gelip Atamuradyny hiç dat bolmady gala kafede otyr. Sinetjanmy? Bolýa o bir gep bardyr Türkmende. Maly ip tutar, hatyny sik tutar. Belki Atamurad gowy nemedýändir, onuň üçindir. Indi Atamurad alınmasy başlasy. Genel olarak aýdýar. Belki aýalar şo ýani Atamurad hoşuna gidýändir. Düşündiň? Oňa ben inisiativ bilemem wa sen Kuranbaýewa diýen Kuranbaýewa men beýleki Rozbay diýeni diýip pikir edip ýördüm. Indi düşünüp başladym o sen Atamuradyň neme diýeni aýdyp otyr eken. O ýaşa aýaly aýdyp otyr. Ahmet Rahmanov devede de oturup admin olup geldi. Bilýän içinde oturup geldi. Ha men oňa da garşy mesela Ahmet Rahmanov wapşe politika girmeli däl, o jurnalist bolsa. O ne şolar hileler içali. Ya Murat Kurbanov reklam eden Ahmet Rahmanov. Şu nime şoňam yumurjak bolup, ýok etjek bolup, Murat Kurbany gürletmejek bolup, siz video çekip şu Murat Kurban sinetjan Murat Kurban gaşetine kimler görüşdi. Atamrat Saparov video koyup geldi. Ahmet Rahman video koyup geldi. Alşer Sahatov video koyup geldi. Sinetjan ne hile güýçli dip günde görüşüp geldiler. Emma Sinet Ahmet Rahmanov Murat Kurban vardı. Ýeke videosy ýokdur. Atamrat ýitip gitdi görüp. Murat Kurbanov neme? Näli sana aýdaýyn. Hemmemiz alda oturan bolup bilermi Murat Kurbanov? Ay yok. Murat Kurban hemmemiz ne? Bizim kellemizde beyin yok näme? Mesela sen alda otur. Meselem näde balda otan? Ene sen özüň aýtdyň ýa aýtdy dediň uruş etmän, onu etmän, bunu etmän diýip. Näme üçin nurlar aýtmandyr? Nurynyň özü çykyşynda näme diýär Murat Kurbanov şu diýreş bilen gatnaşyp saklaýany men hayran galym Murat Kurbanov ýaly adamlardan hem diýreş bilen gatnaşmaly däl o diýip Murat Kurbanov hüjüm edip otyrar. Sebäbi Murat Kurbanov aýdan Nuram taktika nemedendir moş Nuram onkyýaly oýnaýdy diýip taktika gelişdirendir moş. Indi bolýar. Onam geçtik. Hemmesini geçtik. Ine. Iň başa dönsek. ADK mi näme şu şeýerleriň bir komandasy bar da. ADK mi ADV mi? Karaçy düşündiň ha? Bir topary bardy. ADK o. ADK diýip. Bu bardy. Ondan sonra neme bardy? Bu devlete, bu Kakamurat Hydyrovlar bar wagty näle aktivdi. Kakamurat Hydyrovlar bar wagty Murat Kurbanova sen bilýärmi ýokmy bilemok. Men bilýän o Kakamurat Hydyrov edenok ýöne başkalar mesela devletin içindekiler Murat Kurbanova bir yerden başka yurda gidecek bolsa biletini alıp berýärler, onu edýärler, bunu edýärler. Murat Kurbanov iminno samolýoda minmäne gezek gelende ay meni öldürecek bolýarlar, pakuşen edecek bolýarlar diýip etmeýär. Indi bende Murat Kurbanov öz komandasyny Murat Kurbanov belki de öldürecek bolýarlar näme? Nereden öldürecek bolsunlar? Direş adam öldürmek ansatmay sen şunu yalaydan. Hökümet mesele etmek istese hökümet üçin hem spiçkan çöpünü alıp eliň bilen döweň. Şo derejede ansat bir zat. Mesela maň aýtsa men ederim, pulum bersin, biletim bersin, men ederim, arkaň eder. Murat Kurban istersen 8 sany çorny guşağı boluversin, arkaň. Näme on telasyndan bıçak mı giren ok mu geçen ok? Gerakly boluversin. Hopsuzluğunun berjaýy edýär. Sen öldürýän o ne alyp bolmaýar. Seret. Razvedka diýen zat ýurtdaşynda suikast işleme, ansat. Taşeron firmalar üstü bilen edýär. Ýöne sen Murat Kurbanov üçin taşeron firma hiç açan tutmaýarlar. Sen başka ýurdun watandaşy. Türkmenistan şanslyk däl. Özüne problema tapar ýaly düşünýär. Evet, men bir zat bilýän.
Murat Kurbanov hemme şagala bedel bolup ötüşýär bilýän. Nädir? Ondan hem üçün toparlar. Yani bir ara in başta yine aktivistler. Yani men aýtdym, 2016'da, 17'de, 15'de oğlanlar has gowy işleýärdi dedim. Ýöne media yüzüne çıkmadılar dedim. Doğru değil mi? Yer aslında ne işlediler bunlar? Kimisi Türkmenistan içinde etti, kimisi dışında etti. Gizlin ettiler. Finans tarafından ve emme tarafından. Zaten pullu adamlardı bunlar. Indi. Gördün mü? Hiç medya, hiçbir Türkmenin havarı yok. Yani şu işin içinde bolonlar var. Şu ayda dinle oturanlar ama onların havarı var. Bolon zaten. Yani aslında 10 kişi, 5 kişi biliyor. Minlerce adam bilen yok ya da yüzlerce kişi. Indi. 2021'de, 22'de, 20'de Türkmenler näyle aktif hareket edýärdi, aktivizm näyle güçlüdi. Murat Kurbanov da attı şuları. Kemine diýýärdi, adyna sokyň onuň. Direliş. Murat Kurbanov da attı şuları. Diýdim olar. Murat Kurbanov näme dağan diýdim. Bular näçe Murat Kurban dinledilermi? Ha? Murat Kurbanov akıllı bir zat aýtdymy dinlenjek aýdan. Tamam. Şu wagtda çelli Bolsa bulara adam bir zat aýdan 2 saat adam bir zat aýdan 2 saatdan soň men aýdamak diýär. 2 saatdan soň aýdamak diýär. Bular wara Murat Kurban söýüt agatdan olsa hökümet külünü Suriýa var üstlerine beresiň açdyk gäwini. Murat Kurbanov onu ýaly sada prosto bir vatandaş bilen deňeşdirmesen. Sen diýdin şular durburmy bak. Sen diýdin ki şular ýaly harekat bardy, şular ýaly topur, şular adamlar bardy Murat Kurban dagatdy diýen. Murat Kurbanov bir sözde bular dagatyp bilýän bolsa hökümet bulan üstüne syýmak açdyk gäwini. Murat Kurbanov seret näýli dagadı. Olar aýdýarlar Murat Kurbanova. Men o toparyň içinde deltim. Ýöne indi bildiğimden aýdýar seret Murat Kurbanov aýdýarlar. Murat Kurbanov diýerler. Her gelen informasiýany ine ýurduň içinden geldi anyk informasiýa diýip aýtma diýerler. Birinji anyklalym, bir gün, 2 gün uzak gitse anyklalym, soň aýt diýerler. Bu bir. 2. Murat Kurbanov bilet alın o taya gidecek bu taya gidecek diye adamlar bilet aylığından kesiştiriyor, ondan yiyecek çörüğünden kesiştiriyor, alyalar bilet yan yakar gitmeye. Bulam gitti mi? 2 oldu mu? 3. Murat Kurbanova nemesen düşünürsen gürleş yarım saatten sonra yine öz bilen ne diye. Hani sen demokratik adamsın ha. O ne de öz bilenin etmiyorsun? Hani sen sovetlaştın düşünüştün yine men bolonum diye. Son ne oldu? Kakamrat ayrıldı. Kakamratın yüzünden o ayrıldı. Onun yüzünden bu ayrıldı. Bunun yüzünden yine bir ayrıldı. Yoş boldu. Sana ne gerek Murat Kurban toplantı edip elini solup dağılın enmeyin diyecek nemesi. O ne alzat aydıvan bilme. O da yürek gerek onu aytmak için de. Evet. Bu toplananları Murat Kurban dağadan olsa bu dağanlar toplanıp Uçup kalmam mümkün yerler. Direk aydı ver. Murat Kurbanov bular dağadan olsa dağalan toplanıp Murat Kurban'a karşı görüşüp ağzı birleşmelekenler de çampıtırak bolup gittiler ha. Indi Türkmenler indi bu politika diýen zatda hele seret hazır sen mesela Talip bilen, Direliş bilen, Nuru bilen, Ayşer bilen, hemme Yankı, kim o, Berlin bilen, düşünüş bilemiz o, doğru değil mi? Yani oturup bir yerde birbirimizi dinleyip bilýäs. Indin de öğrenip ýörse, bu zatlar Türkmenler indin de öğrenip. Türkmenler näme ön siyaset mi gürleşýär? Murat Kurbanov hem şonu öğretmiyor da. Murat Kurbanov, yo, sen seret Murat Kurbanov şunu ýaly pakir görkezýär. Murat Kurbanov diýen adam mesela bir zat aýdan. Söýda iş neden adam, kellesi boş adam bolmaýar, hiç açan ýadyndan çykarma. Yere bir mi çıktınlar da? Bir alıp 10 satyan adam hiç açan boş adam bolmaýar. Adam boş diýem yok, adama biz pakirim diýem yok. Adam işini ediyor, adam başarýarmy? Jemgyýeti östürýärmi? Adamlar bilen gepleşip bilýär. Adamlara hormat goýup bilýärmi? Bilýär. Adam salihatyny, mertebesini saklap, karşıdaşyň mertebesini gorap, söz alışyp, pikir alışyp bilýär. Ben adamın bu tarafından adama golduyan. Çünkü mesela adam bize diýmedi ki o sizler 30 ýyllap rejimin eline mıcalyk geldiňiz. Gün men Ýewropada otyň siz maňa akyl berjek bolýaňyzmy diýmedi. Adam bizi kiçeltmedi. Adam kiçeltýärmi, kemsitden o. Ine adamın ütgeşik tapawutly ýeri. Adam özüni saklaýar. Öz mertebesini goraýar, bilýärmi? Adam kemsitden o ya kemsitjek bolan o.
Mesela ben Murat Kurban efir açan wagt men boy berem efirine girip soraw jogap alyp bilen, guruluşyp bilen, pikirimi beýan edip bilen. Emma gördüň aýan Alşer Sakatyw jemgyýetiň içinde gezipdi. Emma bizle oturup guruluşyp bilýärmi? Düşünüp bilýärmi? Ha? Getirip ol Dur Sultandan, Talipden, Nurdan, o saýry bu saýrsydan mysal berýär. Ondan soň özünden jogap berýär, gitdi olara soraň olara berdi ýa. Emma olaryň advokatly ne diýär? Yo indi Bunların näme diýip? Alşer bolýar, ben Alşer'e hiç kilnemem ýoklay, o näme diýse de nämesi ýoklay. Ýöne Murat Kurbanowyň näme etmek bir hili boldy diýerler. Bu da senem tarap tutýan ekeniň. Men tarap tutup Murat Kurbany haýsysynyň oňunda adwokatlyk etdim. Ya Murat Kurbany tanqidlama diýdimmi? Ha? Haýsysyna diýdim, atam Murat'y bir ýyl tanqidledi. Yo sen ýalňyşyny aýdyp bilmele, serawny oýna men Nur bilen näme diýärmi? Nurunyň ýalňyşy bolsa aýdyp otyna. Talip bilen zat edýär, Talip'in hem ýalňyşy. Akmurat bilen näme diýärmi? Akmurat. Kakamurat Hıdır file mesela bu aralar en son Kakamurat Hıdır file atnaşırdan ku ýalňyşyny aýdýarna. Murat Kurban Aydar'ın efirden Aydar'ın ýöne Aydar'ın men ýalňyşyny. Tere, baky. Murat Kurbanyň ýalňyşyny sudy etmeli ekenler elinden gelýän bolsa ýüregi o derejede belip. Dogrusu ýok, diriliş dogrusu ýok, şol adamyň dogrusu ýok. Şoňa üçin men janym ýakut ýa 1% dura öçüp kalsa näme etmez. Bolýa. Şonuň Murat Kurbanowyň ýalanyny eger özleriniň hereketi dogry bolsa sudy etsinler Murat Kurbanowyň ýalan söýleýänini. Murat Kurbanowyň ýalan söýlemek niýeti ýok, sizlere ýalan söýläp siziň öňünizde bir zat kazanmakly islanok. Adama näme gerek ýalan söýlemeklik? Tak ýalan dünýäde ýaşap. Tak bizim gözümizde bolýar. Alma mandarin bilen Serdara sawusyny aýtdyryp bolýar. Gurban bolar. Sağ ol Feridun. Serdara Murat Kurban fäli bir ýalan gürläp ýöre halk onu ýalan etdi. İçeride 100 miňlerce adam bar diýär. Onda sike oturmy 100 miňlerce adam bolsa başla ölün direliş. Az men 10 miň sany maňa ýan adam bolsa men Türkmenistanda aýaklama eder. 100 miňlerce adam bolsa onda näme otur. Adam gan dökmezden, pişiğin burnu gan atmazdan aýyrmak isleýär. Jemgyýet ymtylmasa, jemgyýet ymtylýarmy? Boldy. Gan dökmezden isteýär şonda ordamy? Ha? Gan dökülen wagty men seni tutarym direliş. Gan dökülmejekdir. Görersin. Murat Kurbanowyň projeligi orta çykanda geçirim sorarsın onda başlan diýersin de. Murat Kurbanow ağzyny. Hakyky proje sen näme diýdin? Talip'in hereketi proje diýmedinmi? Talip'in hereketi men üçin proje. Ýöne Murat Kurbanowyň kan proje. Sebäbi ikisi bir adam men üçin häzir. Ýöne Talip'a seredende Murat Kurbanow has näme gidip barýar. Näme gidip barýar? Hemmeni barmanda oynayacak bolýar. Akıllı adam. Murat Kurbanow 7/24 TikTok'ta müň adam öýşürdim diýip adamlar öňüne çykyp näme diýip beren o ergensiz TikTok'ta oturan o var. Adam şu müň sanaga adamlar diňli adam pikirini beýan etdi. Ey bular 7/24 efirde özüň aýdyp otyň Talip proje diýip otyň. Talip türkmenleri öldürjek bolup otyň diýip otyň. Bular adam diýmek direliş. Onu ýalan publika oynama senen bara öldürjek diýip. Publika däwerde sere gelgürleşilýär proje. Türkmenin gany dökülen wagty men Aydaryn diýdim sere. Indi Türkmenistanda Türkmenleriň gany döküljek bolsa, Türkmenler öldüriljek bolsa, Talip'in proje bolsa, şu wagt jemgyýetiň öňünde kim güýçli gidip barýar? Talip 7/24 TikTok'ta halky jemläp. Belki Murat Kurbanow Talip'a maldap oturan bolup bilermi? Onu Murat Kurbanow bilen gatnaşamak, gepleşemek diýip Talip da ama sen boyun al da çykyp efirde boyun al da men ýyllardan beri görüşýän gatnaşýan diýip. Onda Talip'a Murat Kurbanow maldap oturan bolup bilermi? Onda Murat Kurbanow çykyp näme diýdi? Murat Kurbanow şunu ýaly bir mysal berýär. Talip'a Murat Kurbanow maldap oturan bolup bilýär da onda sere Talip'a Murat Kurbanow aldaya Nuram Talip'a ýa şoňa gytaklaýyn bu tarapdan hem sen aldap otur. Beýleki bir tarapdan ýene kim o Serdar Hoca nepesi hemmeňizi bir-birinize düşürüp hem şu arada sudiýa ýaly bolom ortada. Gowy näme diýip otyra bu? Şaşka oynap otyrsyn. Kurbanow bizi aldap, ya bizi sözüne inandyrjak bolup, ya işine dahil etjek bolup nämesin don? Meselem senin Talip'in direliş ýaman kiçi düşünýän.
Bolýa meniň pikirimi dinläýdi, hormat etsenkä hormat goýýan, senem hormat goýýan. Haydi. Dina dinläýdi. Bere, şu wagt jemgyýetiň öňünde kim bar? Jemgyýetiň öňünde Nury bilen Talypyň bar. Bular seň Murat Gurbanyňdan ýa-my, ynanmýar? Bilýärmi? İnan ya. Men dinläýdi, burmat aýdaýyn-da. Murat Gurbanyň hemmemizden bar. Seret, sen yanlış düşünýän Seret. Sen 1000 kişi Talypyň filmi Men yanlış düşünjemem, yanlış düşünjäm aýtmana hakym barmy? Pikir hormat bardyr, men yanlış düşünjeler bolsa menem öz pikirim. Adra bir garyp çopana söz geçmeýär, men betmäňe doňjuk bolmaýdy. Ayda öçüp kalman gaýt. Murat Gurbanowyň jemgyýeti aldamaklyk derdi ýok. Jemgyýet zaten aldanmak isleýärler. Zaten ýalana alışdylar, ýalana şärikdeş bolup öwrendiler, bilýärmi? Sen edip gör şu jemgyýetiň öňünde kim gabanaklapdy, kim sawgasyny aýdypdy, kim näme edipdi? Murat Gurbanowyň näjanyň görgüsi, Gurban Oly tanqidlap Serdary öwüp, Murat Gurban açyk-açyk aýtdy, Serdary öwmäň, Gurban Olyny öwmäň. Şu wagt diýdi Türkmenistan hökümeti näme öwredi boty? Gurban tanqidlap Serdary öwdürip boty diýdi. Murat Gurban açyk-açyk aýtdy. Emma bular ona maýdan ogo, bular başaksa öwýärler, Gurban Olyny öwýärler, Serdary öwýärler, ýene ýurda gitjek bolýarlar, akop düzüp bara planşetiň içinden bilek halt aljak bolýarlar. A plan, B plan okturulýarlar. Öwüp ýol aljak bolýar diýerler. Öwüp ýol aljak bolýarlar bir başga, Murat Gurban öwmen ýol aljak bolýar. Meselem Murat Gurban. Onda indi Seret Murat Gurbanow şu aýdan bolsa, onda Murat Gurbanow gaty görme, Talyp bilen Nuruny hem oýnap otyr onda. Olar hem aldap otyr. Onda men häzir Talyp bilen Nura inanmadan başlasam ka. Erti bir gün Talyp bilen Nuru çykyp aýtsa ýene Murat Gurbanow bizi şuňa oýna getirdi diýse, ister istemez adamzat inanmaly bolýar da olara bilýärmi? Sen aýdyp otyrsың, Murat Gurbanow olara da aýtdy, efirde aýtdy karoçe, nemetde prezidentim neme diýenler öwmen. Oje başga mesele ýöne Zoom'da gürleşende, Seret Zoom'da gürleşende olan özlerini aýtmaly ekende, Zoom'da ýa-da Liçkada, WhatsApp'da gürleşende. O halkyň öňüne çykyp başgaça rol oýnaýar. Arkadan hem ondan Nury bilen Talyban öňe tekläp oturan bolýar. Indi bärde men kelleme min bir türlü düşünje gelip başlapdy, bilýärmi? Nähilek düşünje gelse de mara, men öz düşünjemi beýan etdim. Men öz düşünjemi beýan etmene hakym bar dämi? Meniň bar, eýwallah, oňa bar, men saýky görkezerdim. Bolýa, meniň düşünjemde Murat Gurbanow başga bir görnüşde, bular bir başga görnüşde, bilýärmi? Men bulary asla deňem tutamak, deňetçem bolamok. Çünki men uje agarany görüp ýönde, kim nähilek, kim näme, kim nähilek. Men onu görüp ýöne, meselem, bana Murat Gurban öz sözüne ýa öz gereketine anandyrjak zastavit eden ýeri ýok. Emma bular men üstüme jemgyýeti kuşkurýar, onanma. Onu düşündüm. O zatlar bolýar, onu düşündüm men. Direliş. Meniň aýdýanym şu, erti bir gün, yani bir gün bolmasa bir gün, Nury bilen Talyp çykyp diýse, biz Murat Gurbanow ine şunu ýaly Zoom'da gürleşdik, ine şu zatlaran bar diýip, hoňla Murat Gurbanowyň ýüzüne dakazat edip diýse, bizi oýuna getirdi vatandaşlar. Bagyşlan, ine Murat Gurbanow hem günahkar diýse. Sen şonda Talyp bilen Nurdan ötünç soramaly bolarsyň asan. Men şonda da sorajak. Men olara Murat Gurbanow yndan diýdimmi? Ya inandyrjak boldummy? Ýok, sen gidişip otyrsyň olar bilen. Men olar bilen başga mesele boýunça gidişip otyrna. Men Murat Gurbanow ynanyň ýa ynanmagyny gidişem owa. Ýöne Murat Gurbanow aldap oturan aýdarsyň, dogryda aldapdyr ene Murat Gurbanow şunu ýaldy aýdar. Murat alakyn diýerler, kolondan tutup etmeli. Kim diýer men näme diýen anda diýsen. Ay direliş, ýaman näme etdiň. Dinle. Ýagny adamlar çykyp halka düşünýäňiz barmy içiňizde o halka aladasyny diýär. Göre, dinle men öz pikirimi aýdyn, sen öz düşünjämi. Häzir bu ikizi öňe çykyp biz Murat Gurbany anandyk, Murat Gurbany eýtdi, beýtdi diýip Murat Gurbany jemgyýeti ýigrendirjek bolsalar, dogrymy? Qara haksyn diýer menden gep sorsa, hak edipdir Murat Gurban diýer. Men Murat Gurbana ýsa diýmersen, dogrymy? Men näme üçin diýenwi?
Men inan diýmedik bolsam, men olary zastawyt edem. O Murat Kurban inanjaksyňyz, öýtjeksiňiz, beýtjeksiňiz diýmedim ki. Öz isleglerine goýunça inandyrlar, öz islegleri goýunça çykyp görlediler. Ben näme diýin wara? Yok, sen yine de bir vatandaş, öz başına ayrettin hareket eden bir kişi bolup sen Murat Kurban Fayt bilen, nahuya adamlar ükbalı bilen oynadın. Adamlar näme çaldırdın? Yine indi seret. Senin hem özüne yaraşa bir fanatın var, özüne yaraşa bir takipçin var. Mende de şonyalı, Talip'te de şonyalı, Nur'da da şonyalı, Kakamrat'ta da şonyalı. Her kimin özünün, yani aytma her körsatıcının bir topal alıcısı var. Her kimin özünün bir dinleyicisi var. Şimdi, indi napır ben. Men sana yalan gürlesem, sen hem çıkıp özün nämäge efirinde aýtsan, soň sana inanýanlar hem muňa inansa, indi senin yalancıň men dälmi? Men bolýan, dogry dälmi? Indi senin adamlaryň men yalan gürlen bolýan. Indi men berde seni oýna getirdim. Gidip Nuruny şonu ýalatsam, Murat Gurbanow şonu ýalatsam. Men berde hemmesini garşdyran bolýana. Onda iň uly proje men bolýan berde. Indi men ýerime Murat Gurbanow goý. Murat Kurbanow hiç kimi garşdyrjak Kobliçkowdan jaň edip ýenedip beren ol. Bunu edýän Allah Murat Rahimow bilýärmi? Biz onu gatdy bilýär. Allah Murat Rahimow nähilek taktik alyp barýanlygyny. Nähilek liçkalarda hereket etýänligini. Yo, Zoom'da gürleşer Murat Gurbanow. Polna gürleşer. Mesela Nur bilen hem Talip bilen hem yaraşdylar, halkym bilen. Men görmedik zadymy aýdyp bilmen. Men bilenim üçin aýdýan da. Dolar bilen gürleş oturuny görmedim. Men sana dogryjam aýdym. Men bilenim üçin aýdýan. Şu Zoom'da onda ýekeçe az aýdyp bilerse diýerelişer. Demet men karaçy goşulmam. Goýun olam belli bir wagtdan soň olam size goşulmasyny goýar diýip aýtsa, mesela onda siziň araňyzda problema bolmaýan eken. Demek Murat Gurbanow edip otur. Men ez şonu düşündüm öz nemem pikirimce. Mene olar ýalap düşünem oğay. Meniň düşünjem başga, senin düşünjen başga. Her kimiň düşünjesine hormat goýuljakdyr. Elbetde her kim öz pikirini aýtmaklygam boljakdyr wara dogan. Her kim öz bolar o. Ýöne bilmedim her kimin gucağına bir garpyz goýup aýlanyp ýören boldy da endi men maňa sorasam Murat Gurbanow tilki. Walla dogunjum näme diýsen her kim öz pikirini beýan edip biler. Her kim öz pikirini beýan etmeklikde özgürdür diýär şonnalar. Ya indi beýan etmek bar da hazır indi sen her kim öz pikirini beýan edip biler diýip onda sen Murat Gurbanow bilen hem dialogda bolsaň, tankit etmeýän, zat etmeýän bolsaň o yani men şonu düşünýän diýeriş. Yani ýalnyşym bolsa düzeltip bilersiň. Sen balıklama suwa başga ýurup otursaň da bilen çukura. Men dinle, menem dinlesin sonra verdin. Meniň jogabym senin isleňe görä bolmajakdyr. Meniň bildigime görä boljakdyr. Dogry dälmi? Men bildiğim şekilde jogap beren, senin isleýişiňe görä jogap bermeýän. Sere, men geldi Karisynam tankitlamok, Murat Gurbanownam tankitlamok, Halym Rasynownam tankitlamok, Allah Muradynam tankitlamok, ýene Garagornam tankitlamok. Dogrymy? Men diňe ýüzleje pikir maýdy geçip gidýän. Dogrymy? Dogry. Men beýleklere gelende de sonra bir pikirim aýdyp geçip giden ýatym. Bular bunu näme? Bu soragy, bu hereketi TikTok'da jemgyýete ýaýmasyn diýip bular jemgyýet öňünde maňa sögüp ýigreş töredýärler. Çünki edil ikimiziň oturup diskussiýa edip biljek şekilde gelmejek bolýarlar. Bilýärmi? Ay sen dastoyny däl diýerler, sen düşnüksiz diýerler, sen eýle, sen beýle diýerler. Yeter ki oturup dialog gurjak bolmadylar. Bilýärmi? Benem olgu bilýän. Mesela men Münir Sultanyň taktiklaryny bilýän. Senin şahsy maglumatyň alýa, seni ispitsany drazny edip seni özüne sögürýärler edýär, özüne sökdürden soň seni blog edip görýär da özüň günäkär etýär. Mende de şeýtdi, matematikde de şeýtdi, Murat Razakda da şeýtdi, hemme kişide şeýtdi. Bu taktikany köp kişi ulanýar. Ýagny özüne beriljek soragdan gaçmaklyk üçin seni özüne sögürýärlik derejäge getirýär. Onam başarýar bilýärmi? Adamlarda, jemgyýetlerde başarýarlar. Ve bu aýdylýan sırly gurrunlaryň jemgyýetiň içine ýaýylmaklaryny islemýärler. Inha dawa jenjel, goýup galmagal nerden gaýnaklanylýar? Bilýärmi?
Nämeden ýaýdandylar? Meselem meniň kanalym 1000 prosmotr, 200 prosmotr, 500 prosmotr alýanlygy üçin bular rahatlyk tapdylar, emma bir günde 5000, 10.000 ýetip başlady welinem. Bular derrew men kanalymy ýaptyrmaklyk bilen boldular. Gynansak da şolar ýaly watandaşlar bar. Ýagny diýmek isleýän zadym hakykat ýüze çykmasyn diýýärler. Ýalany ýaymak isleýärler. Ýalany hakykat edip, hakykaty ýalan etmek isleýärler. Şeýdip sizleri ýyllardyr güýmäp saklamak isleýärler. Sizleri ýyllardyr güýmejekdirler. Dertliler bilen, keselliler bilen, ýene garagorlar bilen güýmejekdirler. Ýeter ki bu hökümeti kaýakda tutjakdyrlar. Şonuň üçin dikkat edin edi doganjyklarym mara. Dikkat edin, hüşkar bolun, häzir bolun, döwlet garkyp taş ýaranyňyzda hüşkar bolun dogan görüm. Bilin, öwrenin, ilmli, bilimli derejede hereket edin. Çekinmeň, utanmaň, kemsinmeň. Sizi hiç kim kemsedip bilmejekdir. Çünki herkes de balagına saça ulanmışdır. Şonuň üçin gat arkaýyn bolun, hiç kimden çekinmeň, Allah'a emanet bolun. Goý bizi ýerden Allah'ım, Rahman ve Rahim bolan Allah'ım sizlere can saglyk bersin, zalyma garşy güç kuwat bersin. Aýaklaryňyzy saglam tutup Türkmenistanda bu zalymyň külüni sowurmaklyk näser etsin doganjyklarym. Allah'tan iman dileň, Allah'tan güç kuwat dileň, Allah'tan imanly ýürek diläp doganjyklarym zalyma garşy hereket edin. Hereket nedir? Hereket bu zalim diktatory aýyrmaklykdyr. Serdar Berdimuhammedow bilen Ataly ogluň külüni sowurmaklykdyr. Eger şu iki ganhor giden wagty keselligiň hem derdiňe derman tapjakdyr, ajyň hem garny doýjakdyr, öýsüziň hem öýle boljakdyr. Yeter ki şuňa garşy gurlan. Diýin ki, diktatorlar Ataly ogul biz sizi islemeýäs. Bu kyn söz däl. 1000 sözden iň gymmatlysy Ataly ogul biz sizi islemeýäs. Ataly ogul biz sizi islemeýäs. Diktatorlar biz sizi islemeýäs. Diňe şu söz aýtmaly ol vay eýletdi, vay beýletdi, vay o boldy, wa bu boldy gerek gel. Men Türkmenistanyň watandaşy. Men bu Ataly ogullary islemeýän. Diňe şunu aýdyp bilseňiz bolýar watandaşlarym mara. Ol dawa jenjelmişinde, ol eýlemişinde ýok. Siz geleceğiňiziň aladasyny edin. Siz ýaş neslin aladasyny edin. Siz kimdiňizden aladasyny edin doganjyklarym. Hiç çekinmeň we elinizi sowatmaň. Bu zalimler gitjekdir. Ömürlük döwran süren ýokdur. Ömürlük hiç kim döwran sürmedi. Şonuň üçin eziz doganlarym, yeter ki ýalany terk edin. Men size ara içmekligi, jelepçilik etmekligi, haramçylyk etmekligi terk edin diýemok. Ýalanyňyzy terk edin, hemme zat düzeljekdir. Yeter ki ýalan sözlemekligiňizi terk edin. Yeter ki haýynçylygyňyzy terk edin. Yeter ki Allah'a iman edip hereket edin doganjyklarym. Yer ýüzüň sahibi kimdir? Ýeri we ýaradan, adam zady döreden. Bizlere can veren Rabbim sizlere yardım etsin doganjyklarym. Onda näme? Geceňiz rahat bolsun, janyňyz sag bolsun, başyňyz dik bolsun, görjeňiz gowy bolsun. Goý bizi ýerden Allah'ım sizleri ýagşylara ýanaştyrsyn, ýamanlardan aýlaştyrsyn, kast eden pes bolsun, ýamanyňyzy ters bolsun, ýagşany sap bersin, gapyňyzda hemişe toý bolup toýdan ýetirsin. Bu zalimleriň külüni sowurmaklygy Türkmen milletime nesip ettirsin. Hoş, sag bolun doganjyklarym.